Bagtlylyk hakynda. Işçiniň spekulýant goňşusyna ýazan açyk haty. Diýdiň sen, işçiler nädip oňýarka alýanja şojagaz aýlygy bilen. Emma weli işçiň günlük baýlygyn deňäp bilmen ýyllyk baýlygyň bilen. Seniň puldan başga bilýän zadyň ýok, pikiriň zikiriň pul, pul, ýene pul, bolmasa-da bizde gul diýilýän zat, sen gul, haram puluň elindäki gul. Agaň soňky demde hyrkyldap ýatyr. Sen onuň yzyndan gitmäge derek, şo günki gazanan puluňy sanap, ekstra bilen urýarsyň börek. Syrkaw dem sanaýa, sen pul sanaýaň. Men bolsa gazany gapgaryp pite, bugy hem gaýtmadyk jüýje çorbasyn seniň dertli agaň yzyndan eltýän. Sen bolsa şo mahal sanan puluňy desseläp-desseläp daňýardyň müňden, emma meniň kisäm müňsüzem bolsa şo mahal müň esse bagtlydym senden. Obadaş tanyşyň ýogaldy bir gün. Duran-duran ýerden ylgady ulyl. Sen bolsa, syrkaw men işli men diýip, tapyndyň özüňe müň dürli delil. Men bolsa şo mahal egnim tabytly, dostuňy göterip barýardym öňden, şonda meniň kebzäm hasratlam bolsa, müň esse baýdym hem bagtlyldym senden. Dileg edip geldi garryja eneň. Bende dilegçi hem däldir-le weli, Düwünçekmi ýa-da atgulak üçin azajyk ýetmedik bolarly puly. Sen oňa köneje üçlük uzatdyň, soň bäşlik uzatdyň, kesen dek tenden, men bolsa şo mahal öz enem bilen müň esse baýdym hem bagtlyldym senden. Ne roman okaýaň, ne-de bir goşgy. Okamak deregine içýäň hem iýýäň, bir kitap görkezsem, sallarlap görüp, şoňa näçeräk pul aldyka diýýäň. Beýik Magtymgulyň kitabyny hem özüň däl, getirip beripdir ogluň, halal-haram hakda okan mahalym kitaby ýyrtaýjak, ýyrtaýjak boldum. Dogrulyk hakdaky ýekeje söz hem ýerleşip bilenok pos basan beýnä. Men bolsa her agşam bagrym berip Puşkine, Pyraga, Nowaýa, Geýne, Balarysy ýaly şire toplaýan danalaň dürdäne setirlerinden Şol pursat bar öýüm maşgalam bilen müň esse gurply men, bagtly men senden. Söýgüden doýanok meniň gözlerim. Seň gözleriň bolsa doýanok zatdan, köpügiň hasaplap uzynly gije mele gelniňi-de çykarýaň ýatdan. Men bolsa şo mahal mele ojakda, her minutda iki ýaşyňy ýaşap, uly söýgi bilen ýeten kä lebinden, käte gözünden ogşap, seniň puluň sany çen-çakdan çyksa, meniň posa sanym çykýardy çenden. Şo mahal özüm hem, gelnim, öýüm hem müň esse baýdyk hem bagtlydyk senden. Her gije, her säher eýmençden eýmenç, gara wakalary görüp düýşüňde, käte basyrganyp, käte gygyryp, hiç zatdan gorkmasyz juwan ýaşyňda, maşyn sesi çyksa tisginip turup, çyrany-da ýakman ylgaýaň gapa. Biz bolsak şo mahal çagalar bilen gark bolup iň süýji lezzetli uka, zähmetiň söýgüniň eşretini görüp, nur sorup ýatyrys ertirki günden. Müňläp pulumyz ýok, emma müň esse baý biz, arkaýyn biz, bagtly biz senden.